81-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum. Elhamdülillahi vel minna. Sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Allah tebarek we taala tamam ämallarymyzy öz fazlyna, keremine salyp kabul etsin. Nagadar bir gawy zat ki, her bir imanly adam her bir amaly ba tamamy taban, elinden gelýän mygdarça haýsy bir amaly gawy suratynda ýerine ýetirmekligi alada etsin, soňramda näme etsin, ahyrynda istigfar etsin. Ki Alla sen özüň fazlyňy salla şuny kabul et. Namaz bolsun, tilawaty Kuran bolsun, zikr etmeklik bolsun, oturyp şu turan salawat ibermeklik bolsun, haýsy bir haýyr amel ki şol amaldan soňram ýagny kemçiligi özünden görüp ýa Alla men şuny dogry suratynda ýerine ýetirip bilmedim diýip Allah Tagaladan şoň hakynda istigfar etmekdir. Umyt bar Allah Tagala Şu suratynda öz ämallarymyzy öe alyp gitsek, umytda Hudaý Taala biz hem imanly sataşaýly. Adamzada näme bir ebedi bir ýaşaýyş bar musulman dogrudan. Bu dünýä bu da Allanyň geçer gider bi. Ewen ewer, sewen sewer, söýen söýer. Hulasa bu bir pygamberleň başyna gelen zat. Men sen ahym kimki biz Bir sögülmäni, zat edilmän bizden geçer ýaly. Onsoň ebedi Allah tebarek we taalaň öz mulagatynda o dünýesine, kyýamata, jennetine sag-aman inşallah aşsak, o taýda lehum ma ýeşaune fiha diýýär Allah taala. Halan zadyň bar diýipdir musulman doganlar. Näme islesek, şo taýda biziň isleglerimiz ýerine ýetjek. Onuň şu dünýäň aladasynda musulman dogan hemmesi şondan çykyp. Ýapynky bir karger işleýär. Hulasa şol hepde boýunça eger aýlygyny hepdäň ahyrynda berilýän bolsa ýa aýyň soňunda berilýän bolsa şol aý boýunça şol hulasa ukusyndan kemýär. Derleýär, haşlaýar. Görseň arasynda sögülýär. Görseň arasynda bellenýän-de bar, görseň oňa şol jemde kep kakdyrýan-da bar. Şoňa meňzeş oňa şol karhanada işleýän ýerinde teleke kast etýän-de bar. Hulasa muhtelef ýagdaýlar orta gelýär. Emma şol adam jydaýar. Nämeden üçin şoň gözi aýlykda şoň. Ine-ine kem aý tökenjek, aýyň soňunda aýlyk beriljek. Şuň hemmesiniň jydamak, jydamaklygy nämeden üçin şol taýdan üçin. Biziň hem şu dünýede zähmetimiz şeýle bir zat yzarlanýar musulman doganlar. Bizi nälekem öljek dar gabryň içine saljakla süýnderip şu suratynda bar ahym depämizden bar ýok gumy guýup äpberip gaýtjakla. Osam şu tada sorag jogap boljak. Soraglara jogap berip bilsek jennetden gapy açylypda ta kyýamata çenli şu tada jenneti görüpde şu suratynda jennetiň nygmatlary bilen biz hoş boljak. Onsoň şu taýdan şeýle bir nygmatlar ýetmeden çürim şi öz ýaşaýşymyzdaky ämallarymyzy näme etmeli ele ýak çermemiz gerek inşallah. Günälerden gaçaýly, taatlara bagly duraýly inşallah şonuň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Baraýly sorag jogap bölümine soraglara Usman doganlarym sorajak bolsa sorag Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Osmanyň sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Sesiň gelmänmi? Hakyny hak sesiň gelenak. Gelebilmedim Usman doganymyz. Sacak boldum. Tada Usman doganymyň biri Öňräjik şi ýaňky musulman Seýfiýe doganlamyň üstünden bir sorag soraldy. Sopçylykda barypda beýet edilýär. Beýetden umumy suratynda bir duaý destjemi edilýär. Ondan şu taýda şol gürrüňi orta oklapdy bir näçe sany zat soradylar bizden. Gaýa beýeti destjemi sabytmy ýa sabyt dälmi? Beýetden soraň şu suratynda duaý destjemi sabytmy ýa sabyt dälmi? Men haýygat hop men bilmeýärdim, men bilemak diýip aýtdym. Olam munda soragyňda Darülifta geçirildi. Darülifta ähli sünnete. Olam şu toruň şeýle şol nowada dur şu. Otada diňe sorag men soragym däl. Bir de ýa iki de. Inçeme sorag bar, hem şoň üstüne tahkyk edilýär, hany hemme düzgün bilen jogap berdi. Inşallah oňa inşallah sabyr etmeli bolar. Geler inşallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hany olam Assalamu alaikum. Hunday olmaly. Gaw elhamdülillah. Gaw mädiňiz? Gawdyr, Hudaýa şükür, gaw dämi aga? Gaw elhamdülillah. Jan musulman doganym, aýda ýeke ýekerekden aýda. Ha, Hudaý şu bir soragym bar sizden. Hawa. Şi poçta guşy nika gyýyp bolýamy ýa bolmaýamy? Poçta guşy fakat wekalete nikah bolýar. Nikahyň özi bolmaýar. Hamana şol oglan ýa şol gyz zeň urupda öz ynam etýän oglunyna wekalet berip başarýar. Nikah bolmaýar. Hawa. Ha, dogry. Tarap hamana Türkiýede gezip ýa, ýa halasa Iranda gezip ýa, Tehranda gezip ýa. Hom tarap baran suratynda nikah gyýjak bolýarlar. Derhal hazır mümkin däl üýşüp nikah gyýmaklyk. Emma nikah gyýjak bolýarlar ki, günähden gaçjak bolýarlar şo suratynda telefonyň üsti bilen, onuň üsti bilen, instaň üsti bilen gepleşmeklik bilen manahy wekalat berýärsiň. Onuň bu taýdan nikah gyýsaň bolýar. Telefon bilen nikah bolmaýar. Ha, poçta guşy pes bolmaýar. Ýok, aslan bolmaýar. Ha, wekalet berýärsiň, ony huzury kylmaly. Şoňa şaýat gerek. Ha, dogry. Boldumy sen? Bolýar, onda sag bol, eliň agyrma. Bolýar. Alo, sen gowmy? Gowy, Hudaýa şükür. Sag gowmy? Gowda sag matym, janyň sagmy? Elhamdülillah, gowy Hudaýa şükür. Kabul bolsun aýdym. Amin doga kabul. Jan. Ussat meniň soalym a ýokdy. Ýöne bir däne diş gördüm senden, oňam bir şony aýdajak boldum. Laýwyňda-da zol derhast berýän sen kabul edeňakdyň, şu gün kabul etdim. Muhtasarmy? Uzakmy? Hawa, muhtasarja, muhtasarja. Bir özüň göräýiň bir salam aýdaýyn hem-de bir aýdyň tebrik aýdaýyn hem-de bir şu diýşimde bir muhtasar aýdyp sowjak. Hawa. Babam, babam aýrylan, babam aýrylana bilýäň. Hawa, habarym bar. Hawa, babamda sen sen näler gowy görýändigiňi bilýän. Onda diýşimde diýşimde babam diýşime geldi, homara. Men babamdan sual soraýan. Baba diýen, sen diýen o dünýä gitdiň diýen. Şu wagtlam şu hafyz ýol mäňinde şu ýol ne forum diýdim. Şu dünýede kabul bolýam, kabul bolmaýam diýdim. Bize awara diýdim. Homara. Ogul diýdi, şonda maňa şeý diýip aýtýar. Ogul diýdi, başgasyna görä diýdi, sen-de şoňky dogry diýdi. Sen şo men boluber diýdi maňa. Diýşimde-de şeý diýdi şo. Öz nemesinde diriligin diriliginde-de şeý diýipdi maňa. Indi diýşimde girende-de sen-de saňa soraýyn. Men baba sen o dünýä gitdiň diýen, o dünýäden habaryň bar diýen. Şu adam Hafyz ýol maňa şu ýoly kabulmy şeýdi kabul däl diýende şeý diýip aýtdy maňa şo. Diýşimde. Öwlekde muň hakynda doga-da edipdiňmi? Hawa. Şu meseläň hakyndaky ýa Allah hak haýsy, nahak haýsy, her kim bir zat diýdi, doga-da edipdiňmi diýen. Hawa, hawa, hemişe zol ýeksere doga şeýt. Ýeksere ýa Allah her gaýsy meňki dogry diýe, men-ä bilemok haýsy dogrudygyny, ylmym ýok, ýa Allah özüň dogra meni hidaýat edewer diýip. Ýeksere şu dogany her namazymyň ýanynda şu dogam bar meň. Tamam, elhamdülillah. Allah kabul etsin, Allah istigamat bersin. Hä, ýa şu doga men aňlaman gerek ýöne şu dogalamyň zady bolýar anna heda. Jogap. Şu jogap men asla aglaman gerek ýöne şo men ussadyň özüne bir aýdaýyn diýip. Ýöne sen live-da kabul etmän ýördüň, bir live-yňda aýdasym gelip ýör şo. Salamat bol. Jogap geligillä inşallah. Allah Taala sagamat bersin hemmejemize bolýamy? Amin inşallah. Bolýar dosta wagtyňy almaý eken. Bolýar jazakumullah. Bolýar begendim seni görüp. Bolýar. Bolýar. Salam men de şeýle salamat bol. Allah kabul etsin. Sag bol. Musulman doganlarym, bu musulman doganymyza hobby gelip ýürek sözüni aýtdy diýende, haýyş etýän, ýagny diş ýorgudy tadan soramaň bolýarmy? Bu musulman doganlar has bir hidaýatyň gürrüňi, dogry ýol tapmaň gürrüňi, şu yhtilafatlaryň arasynda kimiňkiň dogrulygyny bilmekligiň hakynda doga etdi, hobby bir has doga. Şoň özi meni sen Hudaý Tagaladan eger mal dilesek, mulk dilesek, ýer dilesek, ýurt dilesek, haýsy bir dünýäň malyny dilesek, Hudaý Tagala islese berer, islemese bermez. Şo biziň haýrymyz gabul ýer. Ýöne eger biz Hudaýdan hidaýat dilesek, dogryny dilesek, ýa Allah şu yhtilafatlaryň arasynda haýsy hak, haýsy nahak, ýa Allah men bilemak, maňa dogryny kökez diýseň, Allah bilen kasam eger dilegiň dogry bolsa ýürekden, Ýüzüýüz kökezerler. Indi öli dişiňe girer, diri dişiňe girer, pygamberimiz dişine girer. Her bir soradan şu wagt çenli muň nezairleri kän ki elhamdülillah ol mende. Ondan şu taýdan bar rahim hetmin inşallah şu zatlara doga etmeklik gerek. Bu başyki dişiň ýorgutlaryny haýyş etseň dişiň ýorgudyny kitapdan gözläň bolýamy? Belki öz görýän dişiň ýorgudyny tutada menden tagaza etme. Sada bir musulman doganymyz diýipdir ki, Emr märuf nehez münkeriň hadys bolýar. Ýa haýsy bir Hudaý bilen pygamberiň ýoluna dawat bermeklik, telekiden gaýtarmaklyk her bir suraty ki elinden gelýär, şony barahym dogry suratynda başardygyňdan eda etmeklik gerek musulman dogan. WhatsApp bolsun, mundan internetiň üstünden Fezaý mejazyň üstünden her bir mülaki elimizden gelýär şuny eýle eleýek çermemeli. Şu suratynda fezaý hagygy-da bolsun, fark etmeýär musulmanlar. Olam her gaýsy özüne bir jüdegäne bir şu kumur ulkan bir meýdan bolup goşular. Bu taýda da musulman dogan bir zat sorapdyr. Elbetde şaýat başga musulman doganlarda bir bir sorag näme diýsin bilýäňmi? Emma hop her kimde bineş bar. Şaýat täze gelen bolsa musulman doganlar. Musulman dogan şuny soraýar ki, şo şu Instagramdyr, başga zatlar ne kadar kafirler dogry diýýär. Bu diniň hakynda, diniň hökmüne görä şu zatdan peýdalanmaklyk näme musulman dogan bu zatdan hiç bir muşkile şer'i ýok. Yani şu şu wagt hesap etseň bar, ne kadar zatlar musulmanlar dogrulayar. Kafir ýurtlar kafirler sypat kesýärler. Ondan kadar zatlar kafirler dogrulayarlar. Şu zatlar hem musulmanlar istimal edip kesýärler. Bu zatlar bir diýanata wagtda sen şu halal haramlygyny derňänden soňra dogry istimal edenden soňra bu zatlaryň hiç bir muşkile şer'i ýok musulman doganlar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana oglan sesim barýamy? Sesim barýamy? Şul ýarak bolýar. Ýok. Bolman galdy. Abdülhamid bir soraglar soramasy bardyr. Abdülhamid näme sorajakka? Hop. Ready. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Internetiňiz zeýifmi? Sesiňiz gelmeýär. Ikiňiz de şeýle. Hop. Bolmanlyk bularda çykaraýyn. Biraz wagt bereýli. Gapdalda soraglara baraýly. Tada bir musulman doganymyzyň aýdan sözi bar, elbetde muň hakynda geçen jelsede aýtdym. Şeýle musulman dogan biri ardy-hal etdir, biz seň tässubyňy çekýäs diýýär-de. Musulman dogan o-da, şaý seň niýetiň dogry bolsun, emma şu kefi dogrulamaly. Kefi dogrulamaly-da, biz hiç bir adama tässubymyz bolmaly däl. Muhabbetimiz bar diýmeli-de. Muhabbetiňizi çekýäs. Seň muhabbetiň hulasa biziň ýüregimizde jaýlaşyr diýen gürrüň aýtmaly. Tässup etmeli däl. Tässup diýen kelemäň özi, ýagny bir nahaka Barahym tarapkeşi diýip aýdylýar umumy suratynda. Täessüp etmeklik barahym bir nahaka bir hak bolsun nahak bolsun ama şoň täessübim bar. Baýatçy bolmaly. Diýanatda inşallah şu zatlary biz istemal etmäli. Haýsy bir ahun gawarýan bolsak, na şoň muhabbetimiz bar. Şony hak tanyýas. Ta haçana çenli ta zamany ki şol hak aýtýan bolsa, haýsy bir gün şu hak aýtmasa ýa hakdan ýarsa ýa öňki aýtýan keplerini üýtgetse, biz täessübimiz ýok. Biz hakyň yzynda diýip aýtmaly. Şu kelimäni dogry aýdyň inşallah taala öz aramyzda. Tarzdan ýa musulman doganymyz şu mahwarany sorapdyr da. Bular bir Hudaý tebarek we taala bir ihsan edip şu zamanda dörän zatlary. Şu zatlary gawa istemal etmeli. Sen wagty özüň Hanybadaňda içer maşgala ýagdaýyňda güýjüň çatyp dur, ki teleki zat kökelmeýärsiň, Mekgäni gözleýärsiň, Medinäni gözleýärsiň, yslamy zatlary gözleýärsiň, mahwara bolsun, instagram bolsun bularyň hemmesi bir ullakan bir nemetler eken şulardan peýdalanmak gerek musulman doganlar. Assalamu aleykum. Wa aleyküm selam. Salamatym. Wa aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Salamatym. Janyň sag. Jam tuman. Elhamdülillah gawy. Soran bolsa aýda. Haw ussat, men bir sohalym bir sual soraşdym, onuň Darülüftany soraşaýyn diýdim, aýdyp bereýin diýdim da şony soradyňmy şony? Näme soragdy? Şi werziş-haýy rezmi işleýän adamlary da. Hawa. Şol bar ahim bagşa meň ýadymdan çykdy bilýäň. Ben näçe ötdi myhman beter çenli. Aha. Hawa. Burada ol günde bar ahim gurbanlyk. Hawa. Gurbanlyk arada da bar ahim bir Hudaýyň bendesine men ert agşam şu gije goýaryn diýdim dagyma. Tarap üle alypdyrlar. Näçe nefer bolup üle alypdyrlar. Ülelerini ýylan çakypdyr, şonda ölüpdir. Indi şola ýene bana sygyr almalymy ýa ýok? Goýnajak başarýarmy? Şonda men sorap bererin diýdim. Ol işe-de ýadymdan çykdy dogrusy. Haýyrdyr inşallah, haýyrdyr. Şonda men sorap bererin inşallah. Bolýarmy? Awa bir ýo ýene bir sualym bar, men şonda soraşaýyn. Saçy mejazyň içine gireňde da Hawa. Ins amany istoriýalar gözleýän millet öz gün edip duran günäsini goýup dur. Ha. Öz edip dur günäslerini goýýa istoriýa edip goýýa şony. Dogry. Öz günäsini aşgär etme bolýa dälmişe. Hawa dogry. Hawa. Onam şu günäsini aşgär etmek näzire? Şoň hakynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek bir hadysy bar. Kullu ummeti diýip gelýär. Meň ummatymyň Allah tebarek we taala hemmesini afw etse edamaly diýipdir. Ýani hemme meň ummatym Muhammed sallallahu aleýhi we sellem Allah hemmesini afw etse edamaly meger illel mujahidin diýýär. Meger aşkara günah etýärler diýýär. Indi bir adam bar, aşkar günah etýär. Ýani iliň arasynda sigar çekýär, iliň arasynda nahar kesýär, iliň arasynda tire çekýär, arak içýär, hulasa. Iliň arasynda teleke film, iliň arasynda dar könek gezipýär, iliň arasynda barahym sakgal tirip gezipýär. Şular aşkar günahlar, şular af ediljek zatlar däl gynansak-da. Onsoň şu aşkar günahlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Indi bir bolýar, başga bir adam hupýeten günä edipdir. Ýekeliginde edipdir, gelip bize muny aşkar etmeklik. Ýa mesaili zenaşuýy är-heleýiň alnak gürrüňleri gelipdi barahym onuň munuň ýaly aýtmaklyk şul adamlaň başyna lanat siňýär Hudaý saklasyn. We her kimiň başyna lanat siňse we şol ýagdaýdan toba etmese ol adamlar. Imanly gitmekde bir boljak zat däl ýani. Gaty olakan bir günäkärçilik. Allaň nazar rahmatyndan düşüp hem ben hem dünýe hem ahyratyňy betbagtçylyga garşy ýol sürmeklik şu Hudaý saklasyn. Ha, dogry, dogry. Bol ussat, Allah jazaý haýyr bersin. Salamat bol. Usman dogan sen sesimi eşidýärsiňmi? Salam aleyküm ussat. Aleyküm selam. Köp gün Salam aleyküm. Aleyküm selam. Ýagşymy? Elhamdülillah ussat. Jam Usman. Elhamdülillah. Kabul bolsun ussat. Dogan kabul bolsun. Öňki de kabul bolsun. Gowmy özüň? Ussat jan bagyşla da waziyetim najur şoňa çiri durbini poçta goýdum da bagyşla. Rahat bol, rahat bol. Haýyş. Jan. Ha, ussat jan bir soragym bardy. Bu duany batyl etmän üçin näme etmeli ussat? Perhonyň ýanyna gitmeli däl, dogry dälmi? Jan. Perhonyňky ýanyna gitme dogry däl diýende? Ýok, onuň ýanyna gitmek dogry däl. Ha. We de duany batyl etmekden üçin bir ýeňil-ýelpi zat bolsa, awwal-ahyr Hudaý Tagamdan gudratyndan çykjak zat ýok. Meň öz ýanymda Telegramdan bäş däne eşitmeli zat bar, iki däne okymaly doga bar. Kime gerek bolsa, pikir etýän bolsa ki şu jadu edilipdir, telesm edilipdir, inşallah şu dualara paýbent bolsa, başga-da gulak asmaly zatlara gulak assa, inşallah şoň bereketinden nejat tapar. Ýok, eger ehýanan mara özüni zäf görýän bolsa, bir başga bir ahun mollaň ýanyna barmaklygy bara hem kast etýän bolsa-da, belli-belli ýerlerde meň barahym bulasa pul almaýan dostlarym bar. Şolary men inşallah size rahnama edip başarýan. Kümmetde bar, E Azatşar tarapda ba ba dost bolly has has dost bolly ba inşallah şonuň ýa Telegramdan ýa WhatsAppdan geliň da Instagram beter şuluk bolýar. Şuma telefon zadyny ibereýin inşallah. Ha WhatsAppdan geleýin ha. WhatsApp ýa Telegramdan geliň. Ha WhatsApp. Hocam göre Çalarda ýokdur ha usta. Beriň göre göre smart telefony WhatsAppdan iberip başarýan. Emma ýaňky iki däne doga bäş däne okymaly zady hetmen telegramdan gelmeli. Şonuň hajmy kän bolýar, WhatsApp götermeýär şony. O şeýle. Ussat Huzuride ýanyňa gelseň bolarmy şu duany zat etmäne? Men muň hakynda ökdeçiligim ýok. Muň bir has adamlary bar. Meň işim däl. Bolýar ussat, eliň armyny, sag bol. Bolýar, bolýar. Allah ýaran. Sag bol. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Salam. Aleyküm Ya Allah, ýazgylara garaýly. Sünnetdir namaz. Dikkat ediň bolda, sünnet namazyň kazasy barmy ýa ýokmy? Sünnet namazyň hakykatynda kazasy ýok, diňe birçe namazda sünnetiň kazasy bar. Sünnet namazyň hamana öýläňi ýatyk galypdyrsyň, ýa geçiripdirsiň, agşamyň geçiripdirsiň, Ýassyny geçiripdirsiň, bulaň sünnetiniň kazasy alynmaýar, meger ertir namazyň sünnetiniň kazasy alynýar. O-da nä suratynda bolsa, ertir namazy ýatyp galypdyrsyň, turupdyrsyň, ol gün dogupdyr. Gün dogandan 20 daýyga soňra azyndan ýuwaş-ýuwaşdan bir zäher gyzdan azan çekersiň. Näme gataga çekilseň peýda-peýda. Azan çekersiň, öňçe sünnetiňi okaýarsyň, soňra mana tekbir aýdyp durar, soňra parzyňy okaýarsyň. Haçana çenli? Öýläne çenli. Ýöne öýleden bärde ertir namazyň kazasyny almaly. Eger alsaň, hetmin sünnetini-de kazasyny almaly, farzyny-da kazasyny almaly. Elbetde, eger öýleden soňra pulady üstüňe bir myhman geläýmese bolýar. Bir ýagdaýa düşýäň, kazaň gijä galýar. Öýleden soňra galsa, ýene-de sünnetiň kazasyny alsaň gowy. Elbetde, fakat farzyň kazasyny alsaň-da, oňa-da ejaza bar. Ýogsam külli suratynda sünnetiň kazasy ýok. Kitada bir musulman doganymyz sorapdyr. Bir erkek adamma öz zenanasyna hyýanat etýär diýýär-de. Indi menzur şu ki, Hudaý saklasyn, öz zenanasy bilen ne, başga ki zenana-da bilen Hudaý saklasyn, şony aragatnaşyk bir açyp, zat edip, bir teleke işledip gezipýär. Musulman doganlarym, oňa zyna diýip aýdylýar. We her kimiki şeýle bir zatlar Hudaý saklasyn mubtala bolsa, bular günahy kebire. Eger toba etmese bir adam günah kebireden fark etmeýär, binamazy bolsun, arak içmeklik bolsun, tirýek çekmeklik bolsun, haýsy bir günah kebireler ki bar, şu günah kebireler adamy Hudaý saklasyn ahyr demde küllen imany adamdan selb etýär diýýär. Bir adam günah kebire murtekip bolup şeý ýaşap atly suratynda gezse, şoň Hudaý saklasyn telekeliginden ahyr demde adam biiman gitýär diýýär. Onsoň bu-da şolaň biri musulman doganlar. Onsoň ol adamlar ebedi jaýy jähennem boljak Hudaý saklasyn. Başga sorag. Tagryban. Sada-da şol öňki tekrary soraglaryň biri bar. Topragyň başynda musulman doganym doga etmeli. Ýöne her kim öz dogasyny özi etmeli. Ýöne jem bolup dursuň, Her kim iýipdir, her kim öz şükürini özi etmeli. Men şo namaz öz boýnuma-da şeýdämi? Meň arazam öz boýnuma, men taam iýipdirin, taamyň şüküri-de kimiň boýnuna? Men taam iýipdirin, meň şükrüm sen etmeli däki. Men şükrüm özüm etmeli. Onuň üçin duaýy ketfaraň başynda edilýär ahym. Şu aslynda duaýy şükür şu. Näme dogasy bar? Elhamdülillah, şükür Allaha. Haýsy Allah? Ellezî ol Allahy ki et'amena bizi iýdirdi, We sakana bizi gandyrdy, we jealena minel muslimin bizi musulmanlardan etdi. Şuňa şükür edilýär-de. Bu taýda Kuran okymaly ýer däl musulman doganlarym. Kuran okaýasyň gelýärmi, duaňy oky, kenara çekil-de Kuranyňy oky. Kime-de togam başlajak-da bolsaň, munda-da müşkil ýok musulman doganlar. Gapurjan geljek diýipdir, Gapurjan getireýli. Sorajak zady bar bolsa Gapurjanyň. Abdülhamid degesin göräýli. Usta assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Hocam gowmy? Elhamdülillah şükür Allah'a. Agna gowmy? Esselamu aleykum. Allah şükür. Salamatyn mı? Agna bir saat için geldim. Salam Hamidjan, salam aleykum. Wa aleykum. Ayda hocam, ayda. Usta men şey gurbandan usta 6 nefer bolup sygyr alýak da. Hawa. 7 nefer bolup. 7 neferiň içinde e, bir neferi niýeti gurbanlyk däl, niýeti et, bilýäňmi? Ozaldan gurbanlygyny alypdyr. Ho, weli şo ýeme goşulýar. Şo et üçin şo sygyra goşulýar. Indi şo 6 neferiň hökmi näme indi, Ahun aga? Hiç haýsynyň gurbanlygy kabul bolmaýar. Gurbanlyklarynyň hiç bir gaýdy kabul bolmaýar. Näme etmeli? Bir zat bar da özi, bir zat bar. Sen wagty bir işi etýärsiň, şoň gapdalyndan bir zat hotba-hot hasyl bolýar. Şo niýete ehtiýajy ýok ýagny. Wagty men şo gurbanlyk öldürýän, Wagty men şunda Allah Taala razy bolsun, şu Allah Taalanyň hukmy diýip öldürýän, etdeki hotba-hot özi etdir şo başga zat däl. Onam bu bir nahaýat akylsyzlyk ki bir adam gurbanlyk öldürende eti niýet etsin. Aga men ha niýetim et aga. Gurbanlykdan işim ýok men diýse, şo ýedi neferden ne bar gurbanlyk bilen eda bolmaýar. Näme etmeli? Gurbanlyk damak çalmazdan öň ýanynda bir daga, iki daga onça adamlar üýşüň, gel gardaş näme? Hudaý tagaň beren maly, inälekem jan jan alynjak. Şunda hem niýetlerimiz halyslaýly, halys Allah razy bolsun diýip, şerigatyň hokmy diýip edeýin diýip etmeli. O et-de hotba-hot hasyl bolýar. Eger haýsy biri şol adamlaryň bilanysbet teýsizlik edip, meň niýetim fakat et diýip dursa, hiç haýsynyň gurbanlygy kabul bolmaýar. Hop ahuna indi biz indi biz altı neferiň hop niýeti Hawa şeýle. Yani bizkiler mesela bir ferz meňki daha hiç var indi. Hawa da öze bir sidatda bolýar, sen daş töwereginden habardar bolmaly. Daş töwereginden habardar bolmaly zatlar bar, bu da şolaň biri. Yani bir jemde öze emir maruf nehy münker etmeklik bu da farz da. Farz terk bolduka farz. Şo tada biz şo birbirini tabşyrmaklyk hakynda kutahi etdigimiz bolýar. Biz hem jerime bolýar şo tada. Boldumy Gafurjan? Sesiň gelmän. Gözleň gymyldy ýa weli sesiň geldi. Ajakun men internetim zayıf men düşen sen towziýe bere goý. Boldy boldy. Ajakun men düşen etek towziýe bere goý sen. Bolýa bolýa. Dykgat ediň wede musulman doganlarym ýaňky gürrüň wede ýedi nefer gurbanlyk çalynýar düýe sygyr. Şunuň içinde ýa bir adam tokly çalýar geçi çalýar niýeti fakat et bolsa ýagny gurbanlyga etigady ýok. Hudaýtalaň hokmy ştadaşa muňa etigady ýok fakat men oglan uşagym bar et aljak diýýär. Ýedi neferiň içinde biri niýeti halys şol. Onşda şerigat boýunça höküm şi ki hiç gaýdynyňa gurbanlyk eda bolmaýar. Galanlar näme muň taýagyny iýipdirler? Galanlaryň taýakşyny çim iýerler ki, şola-da şul adamyň niýetini dogurlamakdan alada etmelimişdikle, diýmelimişdikle, bilýäňmi, düşündirmelimişdikle. Oň adyndan da şu zatny näme etmeli? Şol gurbanlyk orta alnyp-da bara hymçyl aýakdan daňymyň öň ýanynda bir oturyp-da bara haýsy bir dilewarda aýdyp diýip düşündirmeli, gardaş şeýle-şeýle, şu şerigatyň hökümi boýunça Allatagalaň hökmi diýip öldürýäs. Hemmejem niýetini halys laýyn etdi, şu durusyny tabşyrsak, hemmesi dogry bolar. Ýogsam musulman doganym dogry bolmaýar. Soraglara baýaly pitadan. Pitadan köplençler boldy. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Tamam. Allah halyň. Sag elhamdülillah. Gowumçylykmy? Sag elhamdülillah. Dogan kowlum. Näme aýdaýyn? Ýa gurbanlyk 6 nefer. Birimiz habarymyz ýok ki bir neferiň diýiş. Eşdýäňmi ahun? Azahon. Jan. Bir neferimiz meselen et diýip gelen adam meselen gurbanlykda biz 6 nefer habarymyz ýok ki ol et niýet diýip gelýär. Gardaş. Hop onuň da niýeti gurbanlygym diýip gelýär. Biz bilemizok ki onuň niýeti näme etdigini etdädigini. Pes biziňki-de kabul däl onda. Eger habaryň ýok bolsa hop sen habarsyz da. Habarsyzdaki höküm ýok. Hawa. Gürrüň habarsyzyň üstüne dä, habaryňyz bolupdyr. Indi teswir gel-la, biz görýäň näme? Ha, görýän. Görýän. Wede, habaryňyz ýok. Kabinet gözü ýatdy. Habaryňyz ýok, zadyňyz ýok, habaryň ýok-da, habarsyz höküm ýok. Emma habaryňyz bar, Falany niýeti et. Ştada size emr märuf nehy münker edip, şony dogurlamaklyk wezipäňiz. Düşündirip bilýärmi? Eger şu wezipäni bitirmeseňiz, Ol bize aýtmady ki. Jan. Ol bize aýtmady ki, niýetim et diýip, niýetim gurbanlyk diýip geldi. Hop-da, gurbanlyk diýen bolsaň, gurbanlyk bolupdyr-da, munda ki muşkil ýok ki. Bolla Jahun nere? Kabul bolsun inşallah gurbanlygyň hajylar. Bolýa bolýa. Özüň sag ol tüwelemeden bir leşger ha bolup oturşyňy gördü. Hawa, bärinliginde bakdyr bir. Feda ederi, feda ederi Ahunjan. Bakdyr da. Boldy inşallah bolýa. Allah ýaran. Boldy gaýrat et. Allah kuwwat bersin. Bolýa bolýa bolýa. Assalamu alaykum. Salam aleykum ahun nada. Wa aleykum assalam. Salamat ýosuňmy? Gowmy halyň? Sag elhamdülillah. Janyň sagmy? Kabul bolsun da gurbanlyňdan. Dogan kolun, öňde kolun. Jan musulman dogan. Ahun nada iki soragym bar. Hawa. Men birinden gurbanlyk aldym. Hop. Bir güne, bir güne önce çekdik muny. Hop. Osam hulasa çekemizde wezni bir näçe dänese dogry geldi. Içinde birki dänesi dogry gelmedi sogram özüm çekemde. Şuň zady nä form bolýa? Indi wede seň aýtşyň görä bulany gyzabatyň gürrüňda iki neferiň dawasy. Diňe seň kebiň bilen höküm edip bolmaýar. Ýöne rahnamaý edeýin. Eger şol adam şoňa duz berip, bilmeýän iým bermän kerek suw berip bir zat edip şo suratynda kelek guran bolsa şol adam eden gazanan maly haram bolýar. Ýok, başga bir ýalňyşlygyň üstünden bolan bolsa hop onda wala hem ikiňizde muşkil ýokda. Hä pes duz bilen suw kärräk berip mesal garnyny aç saklap birden iýdirse haram bolýar. 100% haram bolýar. Oňa hiç bir şek ýok. Eý waý. Ozam men aýtşym meň bir zadym barda indi şol adam in heme zat satyp oty in heme goýun tokly ýene bir zat şo jüre zat etýän bolsa onda dogry däl deňi aslynda näme edeýin bir däne ýa iki däne däl ýa ýigrim däne däl kän satýa. Türkmenleň bir bir azajyk zatdan çürim haramlamak meňä öz nezerime dogry däl. Türkmenleň bir aýtýan gürrüň bar-da, türkmenler näme diýýär, Hudaýdan gorkýandan-da gork, Hudaýdan gorkmaýandan-da gork diýipdir-da. Biri Hudaýdan gorkanakda, otam ol kyýamata dogry imany ýok. O garşy alybilse Allahyň özüne gazanjak-da Hudaý saklasyn. Hop, başla. Hop, ikilenji, ahun näde? Jan. Ol näme diýerler şumat arazadan soňram berilýär ýa arazaň içinde berilýärmi baş fitire? Baş fitire. Ozan biz muny baş fitirämizi öz zenana oglan uşagymyňkyny men mamama berýärdim. Güne etekläp diýip. Şeýlemi? Ozan munda biz bilmeýärdik ki mesal tarap mesal familiň bolsa ýa mamaň ýa hulasa kakaň babaň şijire bolsa bolmaýar. Hawa hawa. Men näçe ýyl bäri berip gelýän ýadyma-da düşenak. Dogry. Kime beripdirin kim kime bermändirin. Indi bir Dogry. zenanamyňky düşýär diýdiler. Senden-de bir şony bir sorap göräýin diýdim. Hawa-da wada, mamaňa beripdirsiň, ol-a ýalňyş. Indi mamaňa beren nefil sadakaň bolar. Sen nä mygdar, on ýyl bolsun, on bäş ýyl öz ýüregiňde bir zat bir jaýlaşýar-da, palan şeýle bolandyr diýip, şol mygdary garyplara ýamaşana sadaka ber. Garyp, ýagny garybak bolýar-da, hawa. Ýok, garyba bolmaýar. Garyplara, öz bileje doganyň bolsa bolýar. Bileje aýal dogan bolsa garyp, garyp, garyba däl, garyplara ber. Öz garybyňa ber. Öz doganyň, öz aýal doganyň bar bolsa, şolara ber. Hop, pes onda ýaňky aýdyp duranym-da güne etek-dä näme? Bolmaýar dawada, şerigat boýunça adamda bir esil bar, bir ferg bar. Ferg diýýärler sen şahaň, ýa ogluň, ogluň ogly, gyzyň, gyzyň gyzy, agtygyň bolýar, ogul agtygyň. Menden önüp ösen meň furuatym, muňa bolmaýar. Mende bir esil bar, enem, atam, ejem, kakam, babam, mamam, şulara-da bolmaýar. Daýylama näme, daýylama bolýarmy? Daýyňa bolýar hawa. Daýylama beräýinmi? Garyp bolsa ber şolara. Tamam. Boldy inşallah. O, ýene bir zat, bir ýanymda jawan oglanlar otyrlar, bir zat sora diýýärler. Hawa. Men özüm başym çykanak näme? Şumat diýe, mesal, öýde diýe heşiş çekýärler falan etýärler diýe, şony öýde gordurmaly diýe, diýe, näme diýe. Ýok, ýok, esas gerek. Sadaja toba etmeli, şu zatlary aýyrmaly. O taýda namaz okaýanyň ýa Kuran okaýanyň bulaň hiç bir irady ýok. Ä şoň günäsini aýt ahun näde şulara. Göze günäsi şu göze şerigat boýunça uşa şuny bilmeli, haýsy bir zat haram diýilse, günä diýilse, etmeli däl diýilse, şu bäş zadyňa zereri bar. Malyňa zereri bar şoň, janyňa zereri bar, abraýyňa zereri bar, nutfaňa zereri bar, imanyňa-da zereri bar. Sen şo şu haşiş diýip bir benk bolsun, sigari bolsun, Tirýek bolsun, arak bolsun, malyňa zereri bar. Janyňa-da zereri bar, abraýyňa-da zereri bar, nutfaňa-da zereri bar, imanyňa-da zereri bar. Imanyňa zereri bar belli gürrüň-da. Seni näme şol syganyň özüni aýdar sen, sygan şu tarap gaharlananda Hudaý ýadyna düşenok, bir baş alsana diýip bara, şony bäri çekýär. Onsoň bular bar hem janyňa zerer bolar gerekli, şerigat boýunça haram zatlar bilýäňmi? Ozam haýsy bir musulman dogan şu zada mubtala bolupdyrmy, alakynam aýyrmak kyn-da. Azyndan az näme etmeli, ýalbarmaly, sygynmaly, jemdi etmeli-dä, ýekelikde ýuwaş-ýuwaşdan azaldyp, inşallah aýyrsyn. Jemdi etmesin şol işi. Ahun näde sesiň eşitdile inşallah bul oglanlada jan Allam bir açyklyk bersin ýüreklerine belkem bir etmesinle. Se doga, doga beter möhüm zat, bilýän. Doga beter möhüm zat. Ahun näde jowan türkmen oglanlarymyza bir doga et, şijre zatlardan bir daş gaçdyrlar. Bolýar inşallah men has doga ederim. Sen ýaly salyh adamyňky kabul bolar. İnşallah bolýar has doga ederim inşallah bolýar. Çaşma inşallah. Bolly eliň agyrmasyn. Bolýar musulman doganym bolýar. Allah ýaranym bolsun. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Ýazgylara baraýly. Täze gelen zat barmy? Jazakumullah haýran muhabbetimi Allahdan aýtsyn. Bu taýda musulman doganymyz bir zat sorapdyr. Sünnetleri jehren Ýani Ymam Malik şu ertir namazy gaty okaýar, agşam namazy gaty okaýar, ýatsy namazy gaty okaýar. Aýa sünnetleri öýde gaty okaýsaň bolýar diýip sorapdyr-da. We-de haýsy bir namaz eke şoň farzy gaty okaýylýan bolsa, şoň sünnetini ýeke elinde gaty okaýsaň bolýar. Hamana ertir namazyň sünnetini öýde okaýaň, ýa mana metjide barýarsyň, pally okaýarsyň, bir muzahym däl hiç kime. Şonda gaty okaýsaň bolýar. Şonda agşamyň sünnetine gel öýde okaýarsyň, ýa şo tugrasynda metjitde bir özüň, başga adam galmapdyr. Sünnetiň gaty okaýsaň bolýar. Ýatsyňky-da şeýle. Üçege oturyp şo tugrasynda gaty okamaklyk gowy kylýan. Içinden okaýsaň-da, onda ejazaty bar, hiç müşgil ýok. Başga. Sada musulman doganymyzyň biri diýipdir, men her iş etýän, işim tutanak. Dua et diýipdir. Inşallah men dua edeýin musulman dogan. Ýöne wede gürrüň şuň üstüne. Pygamber Hudaýsamyň beren nusgasy bar. Her kim şol nusgany ýerine ýetirsin, gör tutýar, tutmaýar işini seň. Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allahdan şony bäş wagt sylajak diýipdir. Awwalsy näme? Dünýäň daryň dininden çykjak diýipdir. Olam şu zada şu azan Allahu Ekber diýip durka Hudaý ola konnydygy, Haýýa alessala diýip durka geliň namaza garşy diýip durdygy, şeý diýip aýtdy, manasy şu. Haýýa ala felah diýende geliň nejata garşy diýip aýtdygy. La ilaha illallah diýende Allahdan başga laýygy ybadat, laýygy itaat ýok. Diňe Hudaýyň ybadatyna men kaýyl. Diňe Hudaýa görä bolmalydygyny men ynanýan diýip aýtdygyň. Ozam sen şu amal taýdan Hudaý tagalaň şu mesjitlerine barahym Allah tagalaň öýlerinden çagyryp durlar-a, şondan soňra hem sen dünýäň işini etek oklap-da, sen metjide garşy sen git, bar-da namazyny jaýja oky-da bar, iki ýeriň sejde doga et Hudaý tagala, gör otam seň işiň dogrulanýarmy ýa dogrulanmaýarmy. Namaz jamatyň hokmy beter göňde musulman doganlarym. Bir üç nefer lanat edilýär diýýär-de, üç nefer lanat edilýär diýýär. Şoň biri kim? Biri şu ki, azan çekilip durka uzursyz metjitden galýan adama Allah tarapyndan lanat gelýär diýýär. Wagty başyňa lanat gelse otaň günüňşykda bereket bolmaýar. Onuň üçin taýda inşallah nahaýat köşeşimiz şuňa bolmaly. Biz metjitde namaz okyp inşallah ýalbarsak dünýä ahyret musulman dogan abat bolar. Assalamu aleykum. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam atıyorsun. Ýagşymy halyň? Jan Perwan. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Aýdyber, sesiň gelýär, aýdyber. Ahunjan sesim barýarmy? Hawa, sesiň gelýär, hawa, sesiň gelýär. Aýda. Hä? Ahunjan sesim barýarmy? Gelýär, gelýär, aýda. Sesiň gelýär. Gowy malyň. Hawa, alhamdulillah, gowy. Mübarek bolsun aýdyňdan aýt. Salamat bol, özüňki mübarek bolsun. Gelenini Hudaý ýetirsin. Ahunjan abdal men senden bir mäzeret haýym bar, bir kisiri esuridan goýdum. Senden men saňa bir bir mäzeret haý edeýin senden. Jan ýok haýyş etýän. Hulasa sen sen men bagyşlaýda indi men bir juwanlyk iş etdirin. Ýa Allah maaf etsin. Sen men tarapdan maaf, muşkul ýok. Jan musulman ol. Aýda, soraň bolsa aýda, uzaryň muşkul ýok. Ahunjan we Ahunla Haýr Şaýy bar, Saly Pordil bar, şulaň gidýän ýollary seňki bilen fark edýärmi? Mowlana Haýr Şaýy biz bilen des-deňje adam. Hiç parhy ýok. Saly Pordil de şohla. Saleh Pordel o forum däl. Muhammed Saleh Pordel Şafii mezhep umumy suratynda olaň arasynda ýaşap gezipýär, beter mezhebe paýbendisi ýok ýöne. Mezhebe paýbendisi ýok. Hä, men Aňda seni görjek bolsaň nirä gelmeli bolýar? Kümüşdepä gelmeli. Kümüşdepä? Ha, Kümüşdepä. İnşallah bir geler bir. Bolar. Towbany eder bir. Günälerimiz bar inşallah bağışlanar. Postlaň, postlaň eteginde iki däne şumar telefon goýguldyr. Şo bilen deň urdaň hamahank bolan gelen. Ýa, hem Şumaraň mende bar. Hamuşmy şu şumaraň? Başda bir Ýok, hamuş. Hamuş däldir. Hamuş. Spor jelası. Şu şumara seňki de şeýdemi? Haýsy? Ya şumara bar diýen. Şumara bar. Haýsy şumara? Bunu men bir seredeýin şuna. Men şumara düýnüň günem bir zaň bolamda hamuş diýäýdim hadyna. Elbetde bar bir zat bolýada bilýäňmi? Oglanuşak guşyny elinden almasy bar. Oglanuşak guşyny elinden almasy bar. Kä wagtlarda bar ertir bilen zatda perwaza galmasa bolýar. Şoň gije ýatamda perwaza goýýan-da. Şonda bir ertir bilen perwaza galmasa bolýar. Bir-de kepleşip durkaňda tutmaýar. Men zeň urýarlar-da bilýäňmi? Men kepleşip durkam başga bir adam zeň uranda wesl bolmaýar şonda-da. Ahunjan şumaraň näme seýf edenim ýadyma düşme. Hop, xeyr inşallah. Bak, oglanlaň, başa oglanlaň wagtyny atdyrmaýyn, bolýamy inşallah. Soňra siz jaňlaşarsyňyz inşallah. Ahunjan biz seň laýwyňa gelýek. Bir sual soraşakda bir çize has eder kim ýene bir näçe bir ma Wahhabi diýele. Şeýle. Hop, aýdar goýar diýdi. Owa. Bolýa janyň sag bolsun eliň armasyn. Bolýar, jazakumullah. Allah ýaraňyz bolsun. Assalamu alaykum. Osman sahip. Başda gelen oglanlar şular. O bir ýerine guraýyn nobaty. Näme çelim. Ya Allah. Assalamu aleykum. Men geldim. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum salam. Yalla salam aleykum. Wa aleykum salam. Sag Awiz ýolma gurum ýolsun. Gawçylyk inşallah. Gawy, gawmadym. Kabul bolsun. Amin. Öňde kal. Salamat. Gawy, gawy Huda berin. Gawy, gawy. Salamat bol. Gawy, Huda berin. Sen musulman Şe Emir sahip dämi olara soraşýar şe beýle şelek dämi welaýat şäherlere ýa Maşatdan ýanak ýa beýle şelek dükany şe manto zat geýýärler gyz oglanlarymyz şoň hukmy barmy dogrymy ýa dogry dälmi ýa öýde şe bluzdamen geýmek näzirere. Dykgat öde öýde şo bir sorag jogap bereýin öýde biziň zenanamyz bluzdamen geýjek bolsa şoňa men haýsy bir ýagdaý geljek bolsa diňe adamsynyň öňünde başarýar Diňe bir öýde ýaşap gelipýä, başga adam ýok. Özi bar, kim bar? Adamsy bar. Başga adam ýok. Adamsynyň öňünde şo suratynda egin-baş geýmeklige ejaza bar. Emma başdaky zenanlary bar bolsa, ýa ýumruk ýaljak, gül ýaljak oglanlary barka düşünişip barýarlar. Olaň öňünde beýle bir zady geýmeklik külem bet amuzi bolýar. Çünki bluzdaman diýip duran zadyň musulmanyň bir egin-başy umumysy däl. Musulmanyň bir ijtimaýy labasy de. Ozan şol ýalakda oglangyşaňa bet amuzi bolýa, oglangyşak teleke öwrenýä. Şo suratynda gaýnynyň ýanynda haýa gaçýa, gaýynataň ýanynda haýa gaçýa, şoňa meseň ýurjyny-da görse görän bir ýene bir zat, olaň ýanynda belkol bu zatlar dogry däl. Ol indi sen mantow ýene bir zat diýýärsiň ahy. Mantow bolsun haýsy bir puşişi bolsun türkmen öz egin-başymyz bolsun Zenanalarymyz daşary çykanda bir puşuşa girmeli ke şolaň bedeniniň beýik çökekligi belli bolmasyn. Sen şu wagt erkek adam men erkek adam. Şu zady meni sen düşünýäs şaýt heleýler düşünişmesin. Ke biziň şu wagt zenanlarymyz manto bolsun bärik türkmen köýnek bolsun ýörüp barýaka emmany öňünden ardyna belli bolsa şol egin-başyň manto her bir suratynda haramlygyna hiç bir şek ýok. Şony näme diýip bi özi başdaky erkekleri özlerine meýil etdirip du. Bilýäňmi? Pygamber Hudaýsalam aýdypdyr-da, Bir jemaat bar zenanlarda men göremäk şony diýipdir. Kasiýatun, ariýatun, mumilatun, mailat diýe, köýnekli, ýalaňaç meýil etdirýärler diýe. Şu wagt bir erkek adam gelip aýdyp başarmaz, bir zenana eke ýörüp barýarka şoň öňünden ardyna bedeni belli bolup durka, erkek şoňa meýil etmeýär diýip başarmaýar. Pygamberimiz şo zenanana diýipdir, Jennet-ä jennet, jennetiň yzy 500 ýyllyk ýerden gelýär, Burny yz kakmaýar diýipdir. Näme diýip? Çünki jamaany fesada çekipdi o. Jamaany bar, jawan oglany özlerine meýil etdirýärler. Ýürekden teleke-teleke zatlar oklatýarlar. Ozam bu arada bar ahym bäzen bir dil ýüwrük zenanlar bolýar, näme diýýär? Gözlemesin da diýýär. Biziň gözlemesligimiz bize wezipe, oňa gürrüň ýok. Emma siz aýallara bolan wezipe näme? Sureýi Nury baryp okysaň, ýagny 31-nji aýat, 32-nji aýat baryp okaýaňda, Allah Tagala imanly erkek adamlara namährem göreňizde gözüň ete okla diýip aýtşy ýalak, yz ýanynda zenanlara-da we kul lil mu'minati zenanlara-da aýt, namährem görenlerinde gözlemesinler diýipdir-de. Onça suratynda öz awazanlyklaryny oňa-muňa aşgär etmesinler diýip Hudaý Tagala zenanlara hökm edipdir, erkek adamlara gözlemese hökm edipdir. Onam şo suratyndan Haýsy bir puşeş bolsun, manto bolsun, şoňa bluzdamen bolsun, haýsy bir ýagdaý bolsun, bu zenanany bilmez ýerden jamaada zynaň köpelmekligine, fähşaň köpelmekligine, günäň köpelmekligine, küllen şu zadyň köpelmekligine sebäp bolup ýärler, halyňky aýdaňda-da bana Hudaý saklasyn, düşünişenakda ýaly. Onam şo taýdan beýle bir puşeşden gaty göwräňi çekmeklik gerek ýaly. Başda musulman dogan soragyň bar. Jazakumalla. Başda sorag. Saňa ýalkam. Bolýa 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 bile ýalkam. Bolýar, bolýar. Assalamu aleykum. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Bir zat diýdi düşünmän galdym. Hop. Baraýdy başga kim Musulman doganlarymyzda. Baba diýip tada biri bar gadym meň babamyka belki edişi. Ya Allah. Hey. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Ahuna ya subhanallah. Alhamdulillah. Allah Ya Allah kuat beren dedim sana bir para. Başlıyorsun bir ahuna. Dinle patiyesi. Berýän gurruna diňläp batyr. Allah Taala kabul etsin. Awa inşallah. Gaýrat et. Allah kuwat bersin. Bolýa bolýa. Allah kabul etsin. Jazakumullah. Selamun aleyküm. Allah cennetde ýoldaş etsin. Ha. Musulman dogan sen sesin barýarmy? Sesim barýarmy? Sesim gelýär Mufti sahip gowmy ýagdaý? Sesim gelýärmi? Meň sesim Sesiň barmy? gelmän. Sesiň gelýär seň. Tagam atýarsyňmy? Barýan sesim şumat. Hawa sesiň gelýär hawa. Jan musulman dogan aýda işiň bolsa aýda. Kabul bolsun aýdyňda. Amin. Tagaman çaldyňmy? Özüňe-de kabul bolsun. Gur Gurgun çaldyk. Sag Mufti sahip bir sual. Jan. Şu metjide baranda şu bedigatylardan küllen sawuljak men nämşe diýip. We-de eger başga bir arassa metjit bar bolsa, ki sünnete mutabyk bolýan bolsa, bu metjidi goý-da o metjide git. Ýok, başga metjit ýok bolsa, onda palan amal bedgat etýär diýip, metjitden galmaklyga ejazy ýok. Sen ýöne şolaň etýän bedgatlaryna goşulyşma. Ha, şuma başga metjide-de ýeme da diýýäň-da, şuma hemme metjitlerimizde bar-da, şu obamyzda dört-bäş däne metjit bar, emma hemmesinde bar şu bedgat ýörtýär. Sen ýörtýän Ýöne bolsaň, näme aýtşyň dogry, amma bedgat gerek, bedgat gerekli diýip sen metjitden galma diýýäň, ol aýtýanyň dogry, metjitden galmaly däl, ýöne şo form ýagdaý bar-da. Gaýrat etmeliler bolýar, musulmanlar bolýar. Şu wagt biz pişmerk bolugullar. Şu wagtda munda bolan nagadar ha zatlar bardy. Owal biziň ozaryň sakgal goýlana at dakylýardy. Aýdyldy, aýdyldy, aýdyldy nagadar şu wagt jawanlar sakgal goýup ýa tüwelemeden. Nurany bolupdyrlar. Indi şu zatlarda biz ahlak bilen, tüýjülik bilen oklaşaýly, aýdyşaýly. Inşallah ýerine geler, ýerine gelmese-de biz Hanefi mezhepden delilimiz bar, laňyr bize zat diýmerler inşallah taala. Biz sünnete mutabyk boljak bolup çekilmäli inşallah. Bedahlagy etmäli, betzabany etmäli, gyýçyk etmäli aga mezhep boýunça şu zatlar ýok, men oturyp özüm dogam etjek agajan, doga etmeli diýen gürrüň ýok. Men oturyp özüm Kuran okujak. Siziň şu etýäň sünnetde ýok diýip, tüýjülik bilen inşallah aýdyşaýlyň inşallah kän muhit jem inşallah musaýyt bolar ýuwaş-ýuwaş. Inşallah, belkem şu aýtşyň ýaly bolsun. Bolar inşallah, bolar. Allah Taala hakyň kömekçisi. Borly mufti sahip. Bolýar, gözüňe däli. Taňry ýalkasyn, ýüzüň ak bolsun. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum salam we rahmetullahi we berekatuh. Hey musulman doganjyklarym, Allah ýaraňyz bolsun. Hany hemmesi bir amal etjek bolýas. Al bir ýaman horlajak bolýar Hudaý. Täze ýazgylarda bir jedit bir sorag Sada bir musulman doganmy diýipdir. Ene ata bar diýipdir. Ene bar diýipdir. Üç tane ýetim oglanjyk bar diýipdir. On şol gurbanlyksyz galdy diýýär-de. Şoň diýip günäsi kim boýnuna diýýär. Eger bagan obaň ähli, obaň adamlary şeýle bir çer maşgala oba arasynda bolup duranyny bilip durupda biz hulasa şoňa gollaşmadyk bolsak, özüne bir aýratyn gurbanlyk alyp bermesek-de, hulasa ýarym kilodan, bir kilodan, gapyrgadan hulasa şoňa meňzeş zatlardan iberip-de şony şo gollamadyk bolsak musulman dogan biz hemmejigimiz günäkär bolýas diýen. Olam şu taýdan ýene nagadar gawy bilýän, bagan şi şiriň özünde şu ýer gara suw bar şu benderiň ileri ýanynda gara suw. Nagadar gawy etdiler. Şägirtler, dost oglanlar zatdan öwe düşdüler. Oň şu obaň özünde 42 nefer ýa 44 neferiň adyny ýazdylar, şu gulak çalyp bilmeýärler. Şu bahaçylyk bilen manakyn çalyp bilmeýär beter käneligi. Onsoň bir sygyr, alty geçi, bir däne goýun orta salyp öldürdiler, elini paýladylar. Bir 40-50 milliony ortada harç boldy. Şol enemiziň haýryna, atamyzyň haýryna, kakamyzyň haýryna edilýän mana haýyr-hasenat indiki dogry şeýle töwra bolmaz. Suratynda bolsa bar biziň aramyzda garyp galjak ýa musulman dogan. Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly şu bihut Mowlud hanyň harçlaryny, borçlaryny bar ahym aga. Şu aslynda siziňki dogry diýip-de aýtsak bolýar. Aga siziň Mowlud hanyňyz dogry bolsun. Şu aýy, kyrky, ýüzüňde dogry bolsun. Aga şony etmeklik bolasa mustahap. Obada öýlenmän ýerem bar, bergili bar, garzly bar, gawunly bar. Bizike baranda şolara kömek etmeklik biziň boýnumyza zekat, şunuň parz bolşy ýalak, eýnen o-da parz musulman dogan. Eý kaşki gelip şu zatlary bir obaň içinde bir ynamly adamlar bolýada, bular ýaşuludan bolýa, mähellemden bolýa, karmentden bolýa. Şul adamlar öwet çipde bar ahym şeý edilýän harçlary dogry egri ünsüni gürrüň etmän mundan beýläk şu zatlary üýşürip bir sanduk dogrulap Wallahi ýörne bar biziň aramyzda nagat doganlyk artjak, nagat muhabbet artjak, nagat adamçylyk artjak. Şu jawan oglanlar bar ahunlar üçin jan berjekler bilýäň. Din üçin jan berjekler şular. Eger biz ahun mollalar bar ahim şu suratynda gelip-de dogrulyk kökezsek bar ahim wallahi ýörne nagadar gawy boljak. Bir näçe ýyl mundan walla wallahi adam ýüregiň agyrýar. Geda her bir taýfadan gördük, türkmenden görmändik. Emma şol näçe ýyl bäri bar ahim şu çardaga barsaň ine şu öz aýal doganlarymyz bar ahim adam muhtaç. Aýdy bir näme at daksaň dak türkmen munda ol geda ýok dogrusy. Bu näçe ýyl bäri tapylyş. Nämeden üçin? Şu kynçylyklardan üçin musulman. Eý kaç kişiden harçla şunýalyk bir gawy ýerler. Onuň üçin musulman doganlarymyza himmet ediň, gaýrat ediň. Dogry egrisin goýun kenara Kuranyň bolmasa bar ahim. Hawa, gürrüň edip durmaň aga, dogrymy dogry däl diýip, geliň şunýalak zatlary obada bir ynamly adamlar bardyr ýaňky aýdan adamlarymdan. Özüň bir sandyk guruň. Öz obaňyzyň pikirini ediň. Başga ýerlikde diýip aýdamak. Öz jawallygyňyň pikirini ediň. Öz bar ahim zenana aýallyk bolýar. Tutup namys etýär, pyrtykala gitýär, palana gitýär. Baba, şo-da muhtaç şo nagadarlary. Tapman gitýär musulman doganlar. Şony el-ele bereýdiň. Wallahi ýöne biziň dinimiz beter bir owadan din, arassa din, beter bir gowulyk kän şunda. Hem dünýämiz hem ahyretimiz musulman doganlarym üçin. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum selam. Tamam atıyorsun? Ahun gowmy halyň? Gawy gawy. Köpür atıyorsun özüňi? Ahun näde iki soragym bar. Hawa. Ahun näde bir taýhan eşitýäňmi? Dänesini alýar. Samanyny alýar. Ha. O muň yzyndan çetlerinde galýar. Muň yzyndan dyrmyk çekýär ýygnaýarlar adamlar. Hawa. Bir adam ma oňýanma, oňmaýanma bar. Oňam şoň yzyndaky samanlary ýygnap alsaň dogrumy dogry däl. Wede şol ýeriň eýesiniň hetmin ejazasy bolmaly. Şu ýeriň eýesi şu samany galany galdyrypdyr-da, şeýle dälmi? Näme üçin galdyrypdyr? Mal-gara iýsin diýendir. Bir ýagşy niýet edip goýýar-da şu, şeýle dälmi? Malyň eýesiniň maly bar. Näme üçin goýupdyr? Hemme şoň hüýkünlenýär. Ýygnajak bolsaň, hetmin şondan ejaza almaly. Ýogsam dogry däl. Aha, dogry. Ikinji soragym. Bir adam arak içýär. Hawa. Şoň 40 gün ini haram bolýarmy ýa haram bolanok? Ýok, 40 gün ini haram bolanak. Ýöne hadysda gelýän zat şi, bir adam arak içende şoň günäsi şeýle bir günä diýe, ki şol adamyň 40 gün okaýan namazyň sogaby berilmeýär diýe. 40 gün ini haram bolýar diýen gürrüň ýok. Bir adam arak içipdir, çyndan barahym dolanypda barahym şo suratyna oturdy ýalbarypda toba etse Allah günäsini bagyşlaýar, namazda namaz bolup jaýyna gelýär. Ýöne Şu günä derekli Allatagala şoňa 40 günläp okaýan namazynyň sogabyny berjek ýa diýýär. Ozam, ştada indi haýsy bir Hulasa bilaň söz bir akly ýartyraň biri hop men okaýan namazym sogaby ýok bolsa men namaz okaýjak ýa-da diýip namaz okyman gezse bir adam binamaz gezip ýärkä şol adam başyna ölüm gelse oň biiman kişilerine hiç bir şek ýok. Şol iblis Adam ata sežde etmäni Hudaýyň gapysyndan kowulypdyr. O-da birçe sabar. Bu Hudaýa sežde etmäni o-da güne 5 wagt bilýäňmi? O bu adamlar tobasyny etmeli, istigfaryny etmeli, Hudaýdan ýalbarmaly, namazyny başlamaly. Inşallah Hudaý Taala günälerini hem af eder. We de 10 saniýe menden galdy. Men gat edeýin inşallah taala. Indi ýene ýamaşadan gelmek bolýar. Bolýar. Boldy tamam sag bol. Bolýa bolmaz.